Essalawmaleýkim, mähriban tomaşaçylar, eziz watandaşlar! Bu gün Ulgamda owaz atly aýdym-sazly dynç alyş gepleşigimiziň täze sany, göçme sany ýaýlymda. Sözümiziň başynda bolsa bizi ýaşlara şeýle döwrebap gepleşikleri taýýarlap teleýaýlym arkaly tomaşaçylara ýetirmäge bize ähli mümkinçilikleri, giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri, biziň baş halypamyz Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaç almagyny biz tüýs ýürekden arzuw edýäs. Bu gün gepleşigimiziň täze sanynda bolsa ençe-ençe bir kalplara, ýüreklere siňen, bir söýlüp diňlenýän, teşnelik bilen kabul edilip elmydama biziň toý-baýramlarymyzyň bezegine öwrülen aýdymlar bilen sahnamyzda. Elbetde, siziň Islegiňizi nazara alyp nol bäş nol nol gysga belgimize gelip gowşan sms-leri nazara alyp gepleşigimiziň bu günki sanynyň myhmany Baýramhan Saparow mähribanlar bizden daşlaşmaň bu gün gepleşigimiziň täze sanynda ajaýyp aýdymlary gyzykly söhbetleri biz size ýetireris. Baýramhan bu gün ilki bilen-ä gepleşigimiziň täze sanynda göçme sanymyzda Hoş gördük diýýäs. Köp sag boluň. Bizem sizi hoş gördük. Ine, Baýram han bu gün ezber elli sazanda ýigitler bilen, ine meşhur sazanda ýigitler bilen bir ajaýyp aýdym-sazlar, bu gün kalplara siňen aýdymlary, halypaň aýdymlaryndan-a ýerine ýetirersiňiz. Hawa, Hoşgeldi. Biz şu gün gepleşigimize halypamyzyň köne aýdymlaryny hemem täze aýdymlaryny döwrebap işläp, täzeden işläp getirdik. Başardygymyzdanam şol aýdymlary biz gepleşigimizde ýerine ýetireris. Uly höwes bilen Baýram han siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzy tomaşaçylarymyzam, bizem uly höwes bilen diňläris. Ine şeýle bir gülläp gül açýan diýarymyz bar Baýram han. Şeýle bir asuda Watanymyz bar, şeýle gözel Diýarymyz bar. Her bir günümiz näme toýdan başlanýar, baýramdan başlanýar. Her bir ojakda çagajyklaryň gülki sesleri bar. Elbetde şeýle ýurduň, asuda Watanyň waspyny etmegiň özem bir uly bagt biz üçin. Dogry Hoşgeldi. Biz ýaş aýdymçylar bolup Şu döwürde, bagtly döwürde, asuda Watanymyzda diňe Watanymyzy wasp edip, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy wasp edip, aýdymlar bilen halkymyza ýetirip durmaly. Sebäbi biziň ýurdumyz parahat ýurt, biziň ýurdumyz asuda ýurt. Biz ýaş aýdymçylar bolup diňe işlemeli, zähmet çekmeli hem-de halkymyza owadan-owadan aýdymlary paýlamaly. Köp sag boluň Baýram han, maksatlaryňyz myrat tapsyn. Sag boluň. Pursatdan peýdalanyp, bize şeýle giň mümkinçilikleri döredip berýän biziň Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýaryn. Goý Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan belent işleri elmydama rowaç alsyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun Baýram han. Sag boluň. Gepleşigimiziň bir her sanynda bir telefon arkalam söhbet bolýas, gürleşýäs. Gepleşigimiziň bir öňki sanlaryna-da gatnaşdyňyz. Ýagny, gepleşigimiziň başyny biz asuda Watanymyzy wasp edýän ajaýyp bir joşgunly aýdym bilen, türkmen halkynyň Milli Lideri, biziň baş halypamyz Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bir durmuşa geçirýän beýik işlerini wasp edýän aýdym bilen başlamak biziň gepleşigimiziň eýýäm däbine öwrüldi. Dogry belleýäňiz Hoşgeldi. Menem şu gün Öz halypam, kakam Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammet Saparowyň Gahryman Arkadagymyzyň beýik işlerini wasp edýän aýdym bilen geldim. Onda, Baýram han, gepleşigimizde ilkinji bolup joşgun bilen şol aýdymy ýerine ýetirip berseň. Baş üstüne. Sag bol, sag bol, sag bol size Arkadag Sylagyňa, hormatyňa, serpaýyňa Ýene köp-köp alkyş size Arkadag Watan hakda aýdym aýdyp saz çalyp Mertebäň beýgelsin belende galsyn. Watanyň şany siz, Il-günüň ykbaly siz, Bütin külli türkmeniň Beýik Arkadagy siz. Dilegim nesliňe, geljegňe guwan. Geçen beýik ýedi arkaňa daýan. Mydam türkmenligime buýsanýan diýen. Magtymguly Kemine, Mollanepes Görogly, Siz halkymyň beýik är ogly. Gül Watanyň şany siz, Il-günüň ykbaly siz, Bütin külli türkmeniň Beýik Arkadagy siz. Gül ömrüňiz uzak, uzak bolsun. Sarpaňyz giň äleme dolsun. Ýollaryň ak bolsun, ak bagta ýetsin. Bagtyýar bu nesiller ýollary dowam etsin. Öňe öňe şan Watanym. Gül Watanyň şany siz, il-günüň ykbaly siz, Bütin külli türkmeniň beýik Arkadagy siz. Gül Watanyň şany siz, il-günüň ykbaly siz, Bütin külli türkmeniň beýik Arkadagy siz. Baýram han köp sag bolsun aýdýas. Sag boluň. Ýerine ýetirip beren bu joşgunly aýdymyňyz gepleşigimiziň bir täze sanyna badalga boldy. Sag boluň. Indi bir söhbetdeşlik arkaly, bir pikir alyşma arkaly dowam edýäs. Sizi bir sungata getiren, Baýram hany sungata getiren zat näme? Kakaňyzyň, halypaň ýerine ýetiren aýdymlarymy ýa sungat işgäri bolmagymy? Dogry bellediňiz, Hoşgeldi. Meni sungata getiren halypam, kakam, halypamyň aýdymlary. Hawa. Men özüm kiçilikden sazandadym. Onnoň ýaşlygymdan kakam meni bir toý-dabaralara äkiderdi. Men ýanynda saz çalýardym. Şeýdibem kiçilikden eýýäm aýdymlaryny ýat tutup, hawa, hiňlenip ýördüm. Ýuwaş-ýuwaşdan aýdym-saza, sungata ädim basdym. Sungata gelip näme üýtgedi? Ýagny pozguçsyz surat çekmek sungatyna durmuş diýilýär-dä. Ine, sungat ýoluna täze bir durmuşa ädim ätdiň diýdiňiz-dä. Hawa. Näme zat üýtgedi siziň durmuşyňyzda? Üýtgeýän zat Hoşgeldi, aýdym aýdanymda şu aýdymyň içine girip ýaşaýan men. Aýdymyň düýp manysyna düşünip, halkymyza ýetirip berseň, aýdym hasam süýji bolýar. Şu aýdymlary ýerine ýetirýäňiz-ä Baýram han sahnada ine hasam duýup ýerine ýetirmeli ilki bilen elbetde aýdyma duýgy gerek ony duýup ýerine ýetirmeseň oň sözlerine düşünip özüň pikir edip aýtmasaň ony tomaşaçy kabul edip bilmeýär. Dogry. Pikir edişiňizdenem has bir ine halypaň aýdymy bolsun belki pikir edişiňizdenem has şowly çykan aýdym barmy? Has şowly çykan aýdym Gahryman Arkadagymyzyň ak patasy bilen açylan Türkmenoba teleýaýlymda 2018-nji ýylda Amangül diýen aýdymy ýerine ýetirip berdim. Şol aýdym halkymyzyň göwnünden turdy. Şu Amangül aýdym meni sungatda hasam ganatlandyrdy. Geliň onda Baýram han gepleşigimiziň şu ýerinde bir Amangül aýdym bilen dowam edäýeliň. Baş üstüne. Öz obamda biten gülleň biri sen. Ýakma meni. ýakma lälem aman gül Şol güllerden biten gülleň biri sen Ýakma meni ýakma lälem aman gül Aman gül öýden çykanda Bilmen ýanaram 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 Ady ýadyma düşende Bilmen ýanaram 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 Gözi gözüme düşende Bilmen ýanaram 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 Ady ýadyma düşende Bilmen ýanaram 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 Salam berdim salamymy almadyň Men ýylgyrdym lälem sen bir gülmediň Söýýän diýdim söýýänligimi bilmediň Bilmen lälem bilmen kimiň ýary sen Aman güleýden çykanda Bilmen ýanaram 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 Ady ýadyma düşende Bilmen ýanaram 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 Gözi gözüme düşende Bilmen ýanaram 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 Ady ýadyma düşende Bilmen ýanaram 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 ýanaram. Öz obamyň bagy örän gürdi. Şol baglarda söýgi ody döredi. Arman pelek bizi ajy garady. Ýakma meni, ýakma lälem Aman gül. Aman gül öýden çykanda bilmen ýanaram, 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 ýanaram. Ady ýadyma düşende bilmen ýanaram, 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 ýanaram. Gözi gözüme düşende bilmen ýanaram, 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 ýanaram. Ady ýadyma düşende bilmen ýanaram, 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 ýanaram. Berekella. Aman güleýden çykanda Bilmen ýanaram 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 Ady ýadyma düşende Bilmen ýanaram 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 Gözi gözüme düşende Bilmen ýanaram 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 Ady ýadyma düşende Bilmen ýanaram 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 ýanaram. Köp sag bolsun aýdýas Baýram han. Sag boluň. Bu Amangül aýdymy dogrudan-da ençe ençe diňleýjiler aýdym-saz söýüjileriň bir ýüreginden orun alan aýdym. Sözlerini köpimiz ýatdan hem bilýäs. Hawa. Indi Baýram han siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz bir kimdir biriniň arzuwlarynyň hasyl bolmagyna sebäp boldy diýip pikir edýäňizmi? Belki, bolandyr Hoşgeldi. Sebäbi aýdymyň özi bir kiçiräk durmuş ýaly. Her aýdym her bir adamyň durmuşyna görä bolýar. Onsoň bilemok belki şoň aýdym gabat gelendir sebäbi halypamyň kakamyň aýdymlary eýýäm ençeme ýyllar bäri aýdylyp eşidilip ýör. Belki men aýdym aýdýanym sahna çykmagym kakamyň arzuwy ýöne belki bize aýdýan däldir. Sebäbi halypamyň maňa berýän nesihaty bilen men şu soraga şeýle jogaplandyrýan. Halypaňyzyň size beren iň bir täsirli maslahaty näme, Baýram han? Gowy sorag hoş geldiň. Iň bir ýatda hemişe eliňize mikrofon alanyňyzda, sahna çykanyňyzda halypaňyzyň beren iň bir täsirli maslahaty. Şo maslahat hiç wagt sizden sowa geçmeýär, hemişe aňyňyzda aýlanýan maslahaty. Ýaňky belläp geçişim ýaly, iň gowy maslahaty, täsirli maslahaty. Asyl meň halypamyň kän maslahatlary hemmesem bir öz ýeri bar her bir maslahatyň. Ýöne şo maslahat mydam aýdýar bize, şu aýdym aýdaňda aýdymy duýup, aýdymyň içine girip, Şol aýdymyň sözlerini bir diňleýjiň ýüregine batmaly. Şonda aýdym ýerine düşýär. Her bir işe oýlanyşykly başlap, ýedi ölçäp bir kes diýip maslahat berýär. Baýram han, ine, ynsan ömrüne bir käbir pursatlara käwagt düşünmän galýas. Ýöne ykbal, ömür pursatma-pursat ýaşalýar, pursatma-pursat dem alynýar, pursatma-pursadam bir aýdymlar diňlenýär, lezzet alynýar. Siziň ömrüňizi nämeler bezeýär? Meniň ömrümi meň maşgalam, meň çagalam bezeýär. Maşgalaň bilen, çagalaň bilen zähmet çekip bagtly ýaşamagymyzy başarmaly. Elbetde dogry belýäň. Sebäbi esasy zat Baýram han, ýoluň uzynlygyna däl diýýär-ä şahyr. Şo ýoly kim bilen saýlanlygyňa bagly ömrüň gymmaty. Dogry. Geliň indi şu ýerde bir sözümizem gury bolmaz ýaly bir ajaýyp aýdym bilen dowam etsek. Baş üstüne. Menem gepleşigiňizde ýörite ömür barada bir aýdym aýdyp bereýin. Ýöne şul aýdymdan soňra-da Birnäçe aýdymlary sepleseňiz. Hökman baş üstüne. Uly höwes bilen onda Baýram han. Sag boluň. Adamyň ömri ýekeje ömür Şol ömürde bolýar her hili döwür Diýdiler şükür et ýene-de sabyr Ýene gamlanýar, gamlanýar köňül Wah gamlanma sen köňlüm, geçip barýar ömrüm Seýl edip bu jahanda, aýdym aýt ýüregim Wah gamlanma sen köňlüm, geçip barýar ömrüm Seýl edip bu jahanda, aýdym aýt ýüregim. Ýaşlygymda oýnap, gülüp gezerdim Sahylykda saýlap, seçip söýerdim Elime gitar alyp, aýdym düzerdim Emma gamlanýar, gamlanýar köňül Wah gamlanma sen köňlüm, geçip barýar ömrüm Seýl edip bu jahanda, aýdym aýt ýüregim Wah gamlanma sen köňlüm, geçip barýar ömrüm Seýl edip bu jahanda, aýdym aýt ýüregim. Wah gamlanma sen köňlüm Geçip barýar ömrüm Seýl edip bu jahanda Aýdym aýt ýüregim Wah gamlanma sen köňlüm Geçip barýar ömrüm Seýl edip bu jahanda Aýdym aýt ýüregim Seýl edip bu jahanda Aýdym aýt ýüregim Seýl edip bu jahanda Aýdym aýt ýüregim. Şikestliyim gam öýünde galmaşym Işim boldy ahym bilen. zar indi. Seniň hosly jemalyňa maýylam. Sözle şindi, garyş indi, ýar indi. Seniň hosly jemalyňa maýylam. Sözle şindi, garyş indi, ýar indi. Gurbanam bilbiline, gülüne. Bal edilmiş dodagyňa, diline. Her tarapdan synlamasam iliňi. Saçyň indi, örüm indi, mar indi. Her tarapdan synlamasaň biliňi. Saçyň indi, örüm indi, mar indi. Hemra diýer yşk oduňa tutaşsa. Köňlüňdäki arzuwyňa ýetişse. Seniň bilen mydam döwran sürüşse. Namys indi, gaýrat indi, ar indi. Seniň bilen baky döwran sürüşse. Namys indi, gaýrat indi, ar indi. Seniň husly jemalyňa maýylam. Sözle şindi, garyl şindi, ýar indi. Her tarapdan synlamasaň biliňe. Saçyň indi, örüm indi, mar indi. Aşygym saklana bilmen, Saýraýan diliň derdinden, Bilbilem oklaýa bilmen, Garmady gölüň derdinden, eý, Garmady gölüň derdinden, eý, Garmady gölüň derdinden. Sen şa senem men şa suwar, Garybyň men kyl. Owaly ysy bar Ýada salsam agzym suwar Dodakda balyň derdinden eý Dodakda balyň derdinden eý Dodakda balyň derdinden Ýaraşsyn ýagy elleriň, Açylsyn bagat ýollaryň, Näzikdir inçe billeriň, Sallanan goluň derdinden, eý, Sallanan goluň derdinden, eý, Sallanan goluň derdinden. Ýagşyny ýasan nusgalar, Pähim etmez akly gysgalar, Galar gadymky nusgalar, Hünärli goluň derdinden, eý, Hünärli goluň derdinden, eý, Hünärli goluň derdinden. Çagyrsam asla gelmersen, Gelseň-de oýnap gülmersen, Ne boldy habar alamar sen, Kemine goluň derdinden, eý, Kemine goluň derdinden, eý, Kemine goluň derdinden. Ýaraşsyn ýagy illeriň, Açylsyn bagyt ýollaryň, Näzikdir inçe billeriň, Sallanan goluň derdinden, eý, Sallanan goluň derdinden, eý, Sallanan goluň derdinden, eý, Sallanan goluň derdinden. Baýram han köp sag boluň. Sag boluň. Sungatda mynasyp kişi üstünligi gözläp tapýarmy ýa üstünligiň özi mynasyp kişini tapýarmy? Meň pikirimçe Hoşgeldi üstünligiň özi mynasyp kişini özi tapýar. Üstünlige ýetmek ýeňil ýelpaý iş-ä däl. Üstünlige ýetmek üçin zähmet çekmeli. Zähmetsiz bolmaýar. Zähmediň gapdalynda-da hökman zehin gerek. Zähmet çekseň, ýagar rehmet diýilýär. Şonuň üçin näçe kän zähmet çekseň, zehiniň özi açylyp gidäýýär ýuwaş-ýuwaşdan. Bize öz zehinimizi açyk görkezmäge, diňleýjilere ýetirmäne ähli mümkinçilikleri bar. Bize her bir ädimizde mekdep bolup, nusga bolup durýan Gahryman Arkadagymyz bar. Onsoň biz ýaş aýdymçylar bolup, halal zähmet çekip, elmydama öz diňleýjilerimizi begendirip durmaly. Elbetde dogry belleýäň Baýram han sebäbi her bir döredijilik işgäriniň ilki maksady aýdymçynyň bir ilkinji borjy öz diňleýjileriniň öz muşdaklarynyň ýüreginden orun almak olara bir täze aýdymlaryny ýetirip durmak elmydama şeýle asuda watanyň waspyny edip şowlulyklaryň ýar bolmagyny biz tüýs ýürekden arzuw edýäs. Köp sag boluň hoş geldiň. Baýram han nämesiz ýaşap bilmeýär? Gowy sorag. Men aýdym-sazsyz, sungatsyz ýaşap bilmeýän. Sebäbi şu aýdymlarymyz, sungatymyz bizi ýaşatdyrýar, bize höwes berýär. Hawa, men elmydama öz halypam bilen bir aýdym ýazamyzda-da bir ýygnanyşyp maslahatlaşýas. Hawa, halypamyň maslahatyny alyp, ýaňky täze aýdymlary döredýäs. Umuman, men şu durmuşda bir agzybirliksiz, maşgalasyz ýaşap bilmen. Hemişe, Baýram han, özüňize ýatladýan belligiňiz barmy? Bar, Hoşgeldi. Halypamyň diýýän şeýle bir sözi bar. Ogul-gyzyň mertebäň Hak ýoluna berk bagla, aglasaň bu jahanda diňe perzent diýip agla diýýär. Ine, şoň, şolar ýaly bellikler mende kellämde bar. Berekella Baýram han. Ine, şeýle bir pikir bar-da, bäsdeşlik bolmadyk bolsa, biziň işimiz aňsatlaşardymy ýa tersine kynlaşardymy? Bäsdeşlik, Bäsdeşlik däl. Ýok, dogry diýýäňiz. Bäsdeşlik her bir işde bolmaly. Sebäbi ýaňky biziňem kän-kän zehinli kärdeşlerimiz bar, dostlarymyz bar. Indi şu kärdeşlerimiz bir aýdym çykaranda bizem pikirlenip başlaýas. Owadan aýdymlarymyzy döretmäge kärdeşlerimiz sebäp bolýan ýerem bar. Hä diýmek bir kärdeşiňiz ýagny bir dostuňyz bir aýdym döretse, menem döredeýin, menem bir täze aýdymy diňleýjilere ýetireýin diýen pikir Olam nämeden şu kärdeşimiz meselem owadan aýdym döretdi, şol aýdymy men özüm halasam, göwünlesem, Menem şoň ýaly bir owadan aýdym döretmegimi isleýän. Menem şu diýjek bolýan bäsdeşlik bir gowy zat. Sebäbi ol ösüşlige eltýär. Ösüş bar ýerinde-de aýdym-saz gülleýär. Hemem sungat gülleýär. Hemem sungat gülleýär, dogry diýýäňiz hoş. Geliň onda Baýram han gepleşigimizi bir ajaýyp aýdymlar bilen yzgiderli aýdymlar bilen dowam edeliň. Bize tomaşa edýän mähriban ildeşlerimizem-ä gowy aýdymlara garaşýandyr bu gün. Baş üstüne. Nähiliräk aýdymlar bar Baýram han häzir? Men häzir halypamyň döreden aýdymlaryndan bir söýgi aýdymlardan aýdyp bereýin birnäçesini. Uly höwes bilen Baýram han, sahnamyz size garaşýar. Sag boluň. Ulalyp göründiň göze, Düşündiň sen syrly söze, Taý gelýäň ähli gyza, Ugraňda ýandym baharam. Taý gelýäň ähli gyza, Ugraňda ýandym baharam. Gözleriň sanalçy jelat, Gelmediň sen halym sorap. Gözleriň sanalçy jelat, Gelmediň sen halym sorap. Şireniň aşygy Perhat bolduň-la ýandym baharym. Şireniň aşygy Perhat bolduň-la ýandym baharym. Ýaşlygymda saldyň yşka, Meni söýen ýokdy başga. Meňzeýäň sen altyn köşge, Şoň şady boldum baharym. Meňzeýäň sen altyn köşge, Şoň şady boldum baharym. Gözleriň sanaljy jelat, Gelmediň sen halym sorap. Gözleriň sanaljy jelat, Gelmediň sen halym sorap. Şiriniň aşygy Perhat boldum-la ýandym baharym. Şiriniň aşygy Perhat boldum-la ýandym baharym. Aşyklaryň bolmaz ary, Meni ýakdy şol didary, Ýüregimiň söwer ýary, Bolduň-la ýandym baharym. Ýüregimiň söwer ýary, Bolduň-la ýandym baharym. Gözleriň sanaljy jelat, Gelmediň sen halym sorap. Gözleriň sanaljy jelat, Gelmediň sen halym sorap. Şiriniň aşygy Perhat boldum-la ýandym baharym. Şiriniň aşygy Perhat boldum-la ýandym baharym. Meňzeýäň sen altyn köşge, Soň sada bolduň baharym. Ýüregimiň söwer ýary boldum-la ýandym baharym. Ha berekella! Eý näzije perizat, aýdaýyn saňa bir zat, Sözleşsene, bolaýyn şat. Sen bolsana meniňki, men bolaýyn seniňki, Gel bileje bolaly. Diňlemeýär sözümi, sowup gitdi ýüzüni, Her gün ýalbardyp özüni. Men garyby gynama, salma agyr synaga, Ýaş ýüregimi ýandyrma. Maralmy, jerenmi, gözelmi, aý gözelmi, Aýdaýsana adyny. Baharym, göwherim, men seni söýýän diýsem, Onuň gelýär gahary. Seň gaharyň gelmesin, oglan neneň söýmesin, Gel bile çekezeli. Men garyby gynama, salma agyr synaga, Gel bileje bolaly. Ýüreginde söýgi bar, ýüzünde bir gaýgy bar, Boldum ugruňda bikarar. Aljyrama, utanma, gül beremde elimden, Şol bir sözi aýdanyma. Diňlemeýär sözümi, sowup gitdi ýüzüni, Her gün ýalbardyp özüni. Men garyby gynama, salma agyr synaga, Ýaş ýüregimi ýandyrma. Maralmy, jerenmi, gözelmi, aý gözelmi, Aýdaýsana adyňy. Baharym, göwherim, men seni söýýän diýsem, Onuň gelýär gahary. Sen gaharyň gelmesin, oglan neneň söýmesin, Gel bile çekezeli. Men garyby gynama, salma agyr synaga, Gel bileje bolaly. Aljyrama, utanma, gül beremde elimden, Şol bir sözi aýdanyma. Men garyby gynama, salma agyr synaga, Gel bileje bolaly. Gel bileje bolaly. Gel bileje bolaly. Günlük nurun saçyp durdy Aşgabat ilinde suraý. Gara zülpüň ýüze döküp Aklym aldyň läläm suraý. Ýaňy 17 ýaşymyz gülläp ösen çagymyz. Gaýdyp gelmez ýaşlygymyz Aklym aldyň läläm suraý. Ala saçlaryň towlanar, Düşse nazaryň eglener. Dillerimde sözleňerem, Aklym aldyň läläm soraý. Gözel keşbiň göz öňümde, Aşyk ýigdim seň ugruňda. Başym egip gullugyňda, Aklym aldyň läläm soraý. Nurdan saçyp durdy Aşgabat diýlende suraý. Gara zülpüň ýüze döküp Akram aldyň lälem suraý. Ýaňy 17 ýaşymyz gülläp ösen çagymyz. Gaýdyp gelmez ýaşlygymyz Akram aldyň lälem suraý. Yşkyň başy bakyşdanmy, Bir bakyşa kalbym berdim, Ýadymda galan şol pursat, Bagş eýledi näzik derdi. Yşkyň başy bakyşdanmy, Bir bakyşa kalbym berdim, Ýadymda galan şol pursat, Bagş eýledi näzik derdi. Ýalňyz men aýdan gijeler, Çagyrsam gelmezmiň ýarym, Bar habar almazmyň ýarym, Suw perisi, ýer sonasy, Asmanymyň päk pelegi. Göwnüňi bermezmiň ýarym. Ýüregim mähre teşnedir, Onuň söýgiňden gözlän men, Ýadymda galan şol pursat, Boldy meni sergezdan men. Ýüregim mähre teşnedir, Onam söýgiňden gözlän men, Ýadymda galan şol pursat, Boldy meni sergezdan men. Ýalňyz men aýdan gijeler, Çagyrsam gelmezmiň ýarym, Bar habar almazmyň ýarym, Suw perisi, ýer sonasy, Asmanymyň päk melegi. Göwnüňi bermezmiň ýarym. Duýgularyň dünýäsinde goýup meni gitdiň lälem Ýadymda galan şol pursat umyt bolup dogýar lälem Duýgularyň dünýäsinde goýup meni gitdiň lälem Ýadymda galan şol pursat umyt bolup dogýar lälem Ýalňyz men aýdan gijeler Çagyrsam gelmezmiň ýarym Bar habar almarsyň lälem Suw perisi, ýer sonasy Asmanymyň päk pelegi Ýalňyz men aýdan gijeler Çagyrsam gelmezmiň ýarym Bar habar almazmyň ýarym Suw perisi, ýer sonasy Asmanymyň päk melegi Göwnüňi bermezmiň ýarym. Baýram han köp sagbolsun aýdýas. Şeýle bir ajaýyp söýgi aýdymlaryny, ajaýyp aýdymlary, kalplara siňen aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Sag boluň. Her bir myhmanymyza-da berýäs sowal bir bolup biler. Ýöne pikir başga bolup biler. Dogry. Wagt siz üçin näme? Wagt meň üçin bir gymmat zat. Wagtyň her bir sekundyny boş geçirmeli däl. Işlemeli, zähmet çekmeli. Hawa. Maşgalaň bilen, çagajyklaň bilen bagtly ýaşamaly. Wagt diýilýän zat basym geçýär. Şoň üçin wagt gymmat zat. Wagt yzyna bir dolap. bolmajak bir pursat. Elbetde dogry belleýäň. Häzirki pursadymyzam ertir ýatlamana öwrülýär. Geçenler ýatlanmaga mynasyp bolsun diýsek, arzuwyňdaky işe şu gün başla diýilýär. Dogry diýýäňiz Hoşgel. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun Baýram han, ine gepleşigimizde wagt diýilşi ýaly bize berlen wagtam ahyrlap barýar. Gepleşigimize gatnaşyp bir-birinden ajaýyp aýdym sazlary ýerine ýetirdiňiz. Ýene bir ýola biz size ulgamda owaza garaşýas, üstünlikleriň hemra bolmagyny biz tüýs ýürekden arzuw edýäs. Köp sag boluň Hoşgeldi. Gepleşigem gaty täsirli boldy. Bize şular ýaly mümkinçilikleri döredip berýän biziň baş halypamyz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan belent işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Köp sag boluň Baýram han arzuwlaryňyz hasyl bolsun maksatlaryňyz myrat tapsyn. Sag boluň Hoşgeldi. Indi gepleşigimiziňem şeýle bir ahyrlaýjy pursatlaram bir däbe öwrüldi joşgunly aýdymlar bilen jemlemek. Halypamyň döreden Dönem aýdymyny ýörite taýynlap geldim Hoşgeldi. Häzir şol aýdymy men ýerine ýetirip beräýin. Uly höwes bilen Baýram han. Baş üstüne. Babajak ýolunda miriň galasy dönem Gitdi ýarym görünmedi garasy dönem Gitdi ýarym görünmedi garasy dönem Ýürejigime salyp giden ýarasy dönem Aýralyk aýralyk ýakdyň aýralyk dönem Aýralyk aýralyk zalym aýralyk dönem. Meniň ýarym babajygyň kepderi dönem Alsam ellerime galam depderi dönem Alsam ellerime galam depderi dönem Hasalap ýazsam-da meniň kepderi dönem Aýralyk aýralyk ýakdyň aýralyk dönem Aýralyk aýralyk zalym aýralyk dönem. Berekella! Ilerimiz ak altynyň harmany dönem Näme boldy aýralygyň dermany dönem Näme boldy aýralygyň dermany dönem Ýene gelseň sürse öňki döwrany dönem Aýralyk aýralyk ýakdyň aýralyk dönem Aýralyk aýralyk zalym aýralyk dönem Berkire! Babajak ýolunda miriň galasy dönem Gitdi ýarym görünmedi garasy dönem Gitdi ýarym görünmedi garasy dönem Ýürejigime salyp giden ýarasy dönem Aýralyk aýralyk ýakdyň aýralyk dönem Aýralyk aýralyk zalym aýralyk dönem Aýralyk aýralyk ýakdyň aýralyk dönem. Baýram han köp sag bolsun aýdýas bu günde ezber elli sazanda ýigitler bilen bir birinden ajaýyp aýdym sazlary ýerine ýetirdiňiz we bu gün gepleşigimizem bir ýokary derejeli tilsimatlar bilen Ak kepderi studiýaň ýigitleri ýazga geçirdi. Mähribanlar ine şunuň bilen Ulgamda owaz atly aýdym-saza dynç alyş gepleşigimiziň göçme sanyny jemleýäs. Bize şeýle aýdym aýtmaga, saz çalmaga, döwrebap gepleşikleri taýýarlap, teleýaýlym arkaly halkymyza ýetirmäge giň mümkinçilikleri, ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn! Mähriban tomaşaçylar, ýene-de ýaýlymda görüşýänçäk, ulgamda owaza görüşýänçäk, hoş sag boluň!